Awganistanyň Taliban dolanylşygy ilkinji gezek Ýewropa döwletlerine resmi saparyna uğrady. Norwegiýanyň paýtagty bolan Oslo şäherine gelen Awganistanyň Taliban toparyny Amirhan Muttaqy baş tutanlyk etdi. 3 günlük resmi sapary bilen gelen Awganistanyň Taliban topary bu ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň, şeýle hem Ýewropa Birleşiginiň we Arap döwletleriniň wekilleri bilen özara gepleşik geçirdiler. Bu gepleşikde Taliban dolanylşygynyň esasy maksady ülkedäki ykdysady krizisini durnukly ýagdaýa getirmek, şeýle hem döwletara gumanitar kömege mätäçlik çekýändigi habar berilýär. Awganistanyň Taliban dolanylşygy bu maksat bilen geçen günlerde Russiýa, Irana, Katara, Pakistana, Hytaýa şeýle hem Türkmenistana resmi sapara gelenligi görkezilýär.